Qurbanlyk näjere mallan salmaly? Goýundan, geçiden, düýeden, sygyrdan. Şu 4 mallan salmaly. Goýun bilen geçi her jany bir adama ýaraýar. Sygyr bilen düýe 7 adama barýança bolýar. Goýun bär başy 6 ay bolmaly. Qurbanlyk boljak bolsa. Ol 6 aylyk guzy enesi bilen tanyp bolmaýan, heykelli, şojere bir guzy bolmak gerek. Eger ol guzy cüsseti kijik bolup awunjaklardan bolsa, onu ol 6 ay bilen bolmaýar. Ol hökmen 1 ýylda bolmaly. Ondan sonra sygyr qurbanlyga yarajak bolsa 2 ýylyny doldurup üçünje ugran bolmaly. Düýe qurbanlyga yarajak bolsa 5 ýylyny doldurup 6 ugran bolmaly. Ondan sonra da şu qurbanlyk çalınjak mallar salim mal bolmaly. Müşterileriň ýanyna kıymatyny kemeldiýän aýby bolmaly däl. Hemme beden salim bolmaly. Gulagynyň 3den birinden köpräk kesilen bolsa, ýa gözüniň 3den birinden edafarak gitse, ýa gurugynyň 3den birinden edafarak gitse, ýa otuny iman duran däli bolsa, ýa özünden ýylyk aýrylan wara hamy ennamyny ýaşyp duran arryk bolsa, dili kesilen sygyr bolsa, ýa agdyndan diýişleri bükülli aýrylan goýun bolsa, onu qurbanlyk çalmak dogry däl. Şol Peýgamber aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Siz qurbanlyklaryňyzy gowy mal çalyň, temiz mal, daýaw mal, sagy mallan qurbanlyk edin. Şo sizin qurbanlyklaryňyz kıyamet gününe sizin aýagularyňyzdyr diýip.